Maskara var. Al kalkmış. Sen men ağır demeglerim Charlie aýtdyňmy? Sağ ol Alex. Howa, Charlie sen ne hoşluğunu bilýär. A sen maşgala ýagdaýlaryňa bolan kuň nähilenseň? Men käbirdatlar almak, käbirdatlary gol çekmek, hemem hut özüm görmek üçin şo ýana barmal. Men köp bolsa bir sagatlyk giderim. Sen ýeközüň galnaýanlygyň hanım hasy jaň edip aýdaryn. Sen oňa men ýeközüň boljakdygymy aýtdyňmy? Eger bir ýagda ýüde çykasa berk geljekligini aýtdy. Görün köýnü kesel gozaýsa näme? Gyşda beýle bolanok. Gaýry düläýse näçek? Beýle bolup durasy ýokly. Onu güýde bolýardy. Ol gaty hoply diýip eşitdim. Hoş edýdim. Eger ogurlar geläýse näme? Günnüz beýle dat bolup durar öýdemi? O näme üçin? Gaýta günnüz öýde hiç kim bolmaýar. 8 ýaşymda bolsam men muňa gowy düşünýär. Sen näme tükesme ogryň muňa akyl çatmaz öýdäňmi? Bu ýer gaty ümsümlik. Bu taý ogursaja ýekeje ýol gelýär. Gapylar gulply bolar. Men telefonum bolsa sen bilýän. Onsoň men basym geljege. Eje. Onsoň bu haşyklary, äpetmeleri, adam süňkleri hem janly maslyklary näçe olaryň bary gözeňme gelip dura. Gözeňe gelýän bolsa sen ony gözeňe getirmejek bol. Hoş. Ana şondan men gorkýanmyň. Yer bu kimke? Ey Huday! Yine 20 sekunddan gelay. Düşnükli. Dokuz bir gulluk. Men ogry gördüm. Öýde ýeködüňmi? Ejem atarmyk gitmeli boldy. Men bolsa garamyk çykaryp ýatyrum. Ýaşaýan ýerim salgy ber. Bizim öýümizde däl, ol Stefanlarda, Washington köçesiniň 3015-nji jaýy.